Şuňlar Türkmenistanda täze ýyl bayramçylarynyň ýakynlaşmagy azyk sowdasynda da duýulýar. Geçen ýyllaryň däwine görä paýtagtda da, sewetlerde de, bazarlarda dürli harytlar depe edilip goýulan emma töwereginde az alyjyly sowda hatarlaryny şeýlede daşynda adamlaryň uly nowatlary üýşýän az sanly sowda nokatlaryny görmek bolýar. Şol ägir tuly nowatlarda dawa we ýakalaşyk dörýär hem polisiýa gatnaşmaly bolýar. Şeýle ýagdaýlaryň biri 27 dekabrda Ýerden Türkmenbaşy şäherindäki Kenar bazarynda ýüze çykdy. Dükanlaryň birinde umytsyz alyjylaryň arasyndaky ýakalaşygy duruzmak üçin diňe bir polisiýa däl, eýtem harbiýler hem gatnaşmaly boldy. Bu ýerde azyk önümleriniň käbir görnüşleri subsidiýerlenen bahalardan satyldy. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy şeýle gurrun berdi. Towuk butları, pomidor ve günawakar ýagy ýaly harytlary satan göçme dukanyň öňünde başlanan ýakalaşygy duruzmak üçin polisiýa işgärleri ýeterlik bolman, esirleri hem getirdiler. Ýakalaşyga 100 töweregi adam gatnaşdy. 10 adam polisiýa ekidildi. Ejir çekenleriň arasynda biri göwreli 2 aýal bar. Olar tiz kömek ulugynda ekidildi. Dip Azatlyň habarçysy şike salanlaryň we tutsak edilenleriň soňky balynyň belli däldigini aýtdy. Onuň sözlerine görä bulaşyklyga sebäp bolan bu gyzgalaňly sowda wagtynda towuk butlary kilogramy 16 manatdan, pomidor 1 kilogramy 5 manatdan, alma 8 manatdan, günebakar ýagy litri 31 manatdan we et 1 kilogramy 40-45 manatdan satylypdyr. Deňeşdirme üçin yerli bazarlarda towuk butlarynyň täzirçilik bahasy 1 kilogramy 35 manat, alma 20 manat, pomidor 20 manat, günebakar ýagy litri 45 manat, et 75 manat. Şuňlar paýtagtyň we sewet merkezleriniň hemme ýerlerinde de azyk bazarlaryndaky ýagdaý bir meňzeş. Renkli meýweler we dürli önümler bilen bedelen bazar bahasyndan sowda edýän dukanlaryň köpesinde alyjylar az. Şol bir bazarlaryň bir burçunda köp alyjynyň üýşen ýerlerini de görüp bolýar. Bu ýerde önümleriň gaty ujypsyz görnüşiniň satylmagyna garamazdan alyjylar biraz arzan bahadan azyk satyn almak üçin uly nowatlara durmaga da kaýyl bolýar. Ardanrak azyk köp adam üçin täze ýyl saçak üçin iň bolmanda bir zatlary ýygnamagyň ýeketek usulydyr. Dip Azatlyň Türkmenbaşydaky habarçysy belliýär. Barlykda Türkmenbaşynyň ýaşaýjylary ýurdun özünde öndürilen unyň döwlet dukanlarynda açyk sowdada peýda bolanlygyny bilip galdylar. Emma onun keskitlenen bahasy 1 kilogramy 1 manat 20 teňeden 7 manat 20 teňe çykypdyr. Habarçymyz alyjylar onun bahasynyň birden 1 manat 20 teňeden 7 manada çenli haçan ýokarlananlygyna düşünmän galdylar diýip belledi. Onun täzirçilik bahasy 1 kilogramy häzir 18 manat boýa tasan ýokary hili daşary ýurtlardan import edilýän un.